Bazar günü İsrailde Marsdaki durmuşa meňdeş ýagdaýy döretmek boýunça birinji synaw tamamlandy. 6 sany alim 4 günüň dowamynda The Mars stansiýasynyň maketiniň içinde boldular. Ol stansiýa Negev çölüniň ortasynda ýerleşýär. Eksperimentin gatnaşyjylary bir näçe synaw geçirdiler. Hususan da üzgünlügiň adamyň psihikasyna täsirini öwrendiler. Radiasiýanyň ölçeglerini geçirdiler hem de şol ýerde ýaşaýyşyň alamatlaryny gözlediler. Alimler daşky dünýä bilen aratnaşygy emeli hemranyň üstü bilen sakladylar. Stansiýanyň daşyna diňe skafandrly çykdylar. Bizim proyektimiz gyzykly. Bu ýerde Misperam onuň ýanyna ýeriň guruluşy, gurukluk, daşlyk we özüňlük taýdan Marsyňka meňdeş seýrek şertler bar. Üstesine şuňa meňdeş beýlik proyektlerden tapawutlykdy. The Mars diňe bir barlyklar bilen çäklenmeýär. Studentleriň kosmosa bolan gyzyklanmasyny artdyrýar. Mars stansiýasynyň maketi 6 sany jaýdan düzülýär. Oňa aşhana, dolandyryş pulty, 2 laboratoriýa, naharhana we ýatmak üçin kompakt şahsy kapsulaly jaýlar girýär. Israýlyň kosmik agentligi bilen bilelikdäki The Mars proýekti ýakyn gündor ýurdunda ilkinji gedek durmuşa geçirilýär.